Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baky tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäşäs. Gepleşmegden başyna Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanışdyrýas. Türkmenistan we Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy mundan belägem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalarlykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara Türkmen Türk toporunyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiqlanýar. Türkmenistan prezidenti buyrugy gol çekdi. Resmi namalarlykda 2022-nji ýylyň 2-22 iýuly aralygynda Hacı Pardany berja etmek üçin 275 ziyaretçini Saudi Arabistany padşahlygyna iwermek bellenildi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýollary agentligine ziyaretçileri Saudi Arabistany padşahlygyna eltmek we ýygyna getirmek üçin agentligiň öz serişleriniň hasabyna ýürüýte gatnawy guramak tapşyryldy. Şuň Mary welaýatyna dowam edýän ýurdumyzyň medeniýet we sunwat işgärleriniň hemde Magtumly Pragynyň şygyryýet gününe başlanan medeniýet hepdeliginiň 2-nji günüň çäreleri gyzykly pursatlara baý boldy. Medeniýet hepdeliginiň çäklerine gyzykly duşluklar hemde dawralar guruldy. Giňmeşwerli dörejilik çäretiniň çäklerine Mary welaýatynyň Kemina adynaky döwlet drama teatrına Zehinice Körpe atly çaýgylar toporlarynyň bayramçylyk çykyşlary ýaýwanlanyrly. Aýdym saly dawralar bilen goşdurylan çykyşlar oňatmyjlarda ýatdan çykmanjak täsir galyrdy. Marşegarnyň Mollany Pes adynaky çaýgylar sunwat mektebiniň hor toporunyň ýerine ýetiren halkyň arkadagly zamana satly edebi sazy kompozisiýasy bu ýerde gurulan dawranyň şowkyny artdyrdy. Sonra Mariýanyň joşuny hemde altyn nesil çaýgylar ýetginjekler dörejilik öýüniň aýdymçylary özleriniň joşuny aýdymlary, tanslary bilen dawara bayramçylyk öwüşüni çaýdylar. Şeýlede tag-tawazyr etrafynyň çaýgylar sunwat mektebiniň okuwçylary, joşgun, çeşme, bahar gülleri, merdany nesil çaýgylar toporlary tomoşaçylaryň şowkuny el çalyşmalaryna münasip boldylar. Hepdeliň çäklerine ýaýwanlanyrlan çykyşlar Türkmenistanyň bagtyar çaýgylaryň ýurtkök bünnäki derejesiniň pogtalanýanyny görkezdi. Çünki ýaş nesiller hakynaky alada döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Berhara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne watanymyzyň geljegi hasaplanýan ýaş nesiller bilen bagtyar ertirki gün baradaky nurany arzuwlarymyzy baglanşdyrýar. Halkymyň nesil terbiýesine aýratyn ähmiýet beripdir. Oň dörejilik ukybynyň hemde zehiniň ýüze çykmak uğruna zerur mümkinçilikler üpçün edilýär. Şunda milli gahrymanlarymyň hemde nusgaw eserleriň zähmete bolan süýgi barada milli gymmatlyklaryň esasyna nesil terbiýesine zerur üns berilýär. Ýurdumyzda ösüp barýan ýaş nesilleriň hemme taraplaryň bilimli, terbiýeli, beden we ruhy taýdan sagdan bolmagy, okamagy, dörejilik bilen meşgullanmak üçin zerur şertler döredilýär. Bu orta ýaş nesilleriň dünýä garaýşyny giňeldýär, olaryň höwes edýän hünerini saýlap almagyna giň mümkinçilikler üpçün edýär. Köp ýyllaryň dowamynda ýurdumyzda çaýgylaryň milli we halkara derejesindäki dörejilik bäsleşikleri, festivallary geçirilýär. Oňa Aşgabat şäherden we ýurdumynyň welaýatlarinden ýaşaýyk çeper höwetçileriň müňlerçe gatnaşýar. Şeýlelikde çaýgylaryň köp taraply zihni açylýar. Olaryň ýurdumynyň we dünýä medeniýetiniň gazananlaryna bolan süýgüsi ýokarlanýar. Hut şu çaýgylara ýurdumynyň sunwat ösüşini münasip derejede dowam etmek borçy berilýär. Asylly däwe görä medeni şäherlerine diňe bir ýokary derejeli artistler däl, eýsem ýurdumynyň çeperçilik mekdepleriniň okuwçylary gatnaşýar. Ýaşaýak sadanylar, tansçylar, aýdymçylar, suratkeşler öz boşly konsert maksatnamasy bilen çykyş edýärler. Mälim şäheri paýtatymyzda, ähli etraplarda häzirki zaman medeniýet öýleri, kitapxanalar, konsert, dörejilik merkezleri, muzeýler hemde teatrlar guruldy. Olar enjamlaşdyrylýan hemde döredilen şertler babatda häzirki zaman görkezjilerine dol laýyk gelýär. Ýurdumyzda her ýylla medeniýet hepdeliginiň geçirilmegi, döwlet başdanymyzyň medeniýet we sunwat ulgamynyň hemme taraplaryň ösdürilmegine aýratyn ýanyny beýanlar. Köp ýyllaryň dowamyna iýun aýyna geçirilýän bu bayramçylyk çäherleri welaýatlaryň gözel künjeklerine uly şatlyk bilen dawranýarlar. Oňa uğurdaş düzümleriň wekilleri bilen bilelikde daşary ütli mihmanlaryň gatnaşýar.
Dörejilik forumynyň çäklerine Türkmenistanyň halk artisti Ategelli Garyagydyň, Marynyň Kemin adynaky döwlet drama teatrynyň artistleri, Ýolaman Hummaýew adynaky ýürüýte saçylyk mekdebiniň dörejilik toporlary bilen bayramçylyk konserti guruldy. Onda türkmen hemde daşary ýurtlaryň nusgawy sungatynyň eserleri ýerine ýetirildi. Oňatmajylar özleriniň zekinlerini ýerine ýetirjilik uksatlyklaryny görkezdiler. Bu wasa tamaşaçylarda ýatdan çykmajak täsir galardy. Soňra däp boýunça geçirilýän medeniýet tepdeläriniň şäherleri Mary vilayatynyň ýolutyn etrawyna dowam etdi. Bir ýerde Oguzhan adynaky türkmen film birleşiginde surata düşürilen Hacı Golak hemde bakyş filmlerini görkezilýär boldy. Filmleriň dowamyna görkezilýän şekiller, onnaky maglumatlar hemde umuman filmleriň öýelbaşy aýratynyňy berkara döwletiň täze iýamynyň galkanyş döwrüne türkmen kino sungatynyň ösüşiň täze derejesine çykýanynyň hemde kino rejissörleriň ihlasly we ýagdawy zähmeti netijesinde ajaýyp eserleriň döreýänynyň nowatdaky beýany urly. Soňra meden şäherler vilayatyň ýolutyn etrawynyň şäherine ýerleşýän Babagambariň aramy ýakynynda dowam etdi. Rowayatlary görä Babagammar ýaly ustadlaryň zekini kimde paýgasy bilen dutar senede döräpdir. Dutar salmak hemde aýdym aýtmak nesilden nesile geçirilip, häzirki döwürde barha kämilleşdi. Şeýlelikde dutarçy bagşa sadanylar dünýä gymmatlyklarynyň mirasyna möhüm orna ýelýär. Müň ýyllyklaryň dowamyna dutar türkmen halkynyň ruhlandyrjysy boldy. Bu milli saz guralynyň özbaşly obazy, öz ugtiýaly döwletimiziň garaşsyzlygynyň hemde hemişelik bitaraplygynyň, parahatçylyk söýjüliginiň, awadançylygyň, dost sogonynyň fenasyna urly. Dutar ýasamak senetçiliginiň dutarda saz çalmak hemde başçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilmegi baradaky çözgüden kabul edilmegi ýurdumyzda hakyky bayramçylyk hökmüne kabul edildi. Munyň özi halk saz sungatynyň ähmetiniň bütün dünýä derejesinde ikrar edilýänini beýan urly. Häzirki döwürde Türkmenistanyna bagşylyk sungatynyň almesasy öwrenilmegi hemde oň giňden wagt edilmegi halk sadanylaryna, bagşylaryna aýratyn hormat goýulýanyny aňladýar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna Türkmenistanyň gahremany Magtymur adynaky halkara bayrağynyň eýesi Gözel Şaýgulyýow bilen geçirilen duşy hasa täsirli boldy. Ýokary oky mekdebiniň muallimläriniň, talip ýaşlarynyň, medeniýet işgärläriniň gatnaşmaklaryna geçirilen duşlukda watana bolan söýgüni, türkmen topragynyň gözelliginiň berkara döwletiň täze iýamynyň galkanyş döwrüne hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň ýol başlygyna ýurdumyzda amala asyrlayan giň we şöyle özgertmeleri wagt edýän goşgy feterleri golly. Foruma ýurdumynyň dörli künjekleriniň dörejilik hemde sungat işgärläriniň gatnaşmaklary, olaryň işçiň tejribe alşmaklaryny medeniýet ulgamynyň wekilleri bilen özara maslahatlaşmaklaryny öpüşin etdi. Medeniýet tepdeläriniň wakalary ýurdumynyň ulgamynyň äger türlü dörejilik mümkinçiliklerini görkezdi. Häzirki döwürde bir bitewi sahnany emele getiren medeniýet tepdeligi ýurdumynyň bu gurda ýeten derejesiniň oň ösüşleriniň belentliklerine tarap bolan anamly ädiminiň aýdyn beýany urly. Şugun paýtagtymyzdaky ýyllyk mehmanhanasynda uglewadarot ferişlerini özleşdirmegiň ekologik taraplary we täze döwrüň energiýasyna geçiş atly halkara maslahat geçirildi. Ony Türkmenneft we Türkmengaz döwlet konsernleri, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasy, Türkmen Forumy hojalyk jemgyýeti bilen hyzmatdaşlykda Britaniýanyň Gaffney Clean kompaniýasynyň ýardam bermegine guruldylar. Uglewadorot ferişlerini özleşdirmegiň ekologik taraplary we täze döwrüň energiýasyna geçiş atly halkara maslahaty online tertibine dünýäniň 14 ýurtlary bilen ara gatnaşykda geçirildi. Forum uğurdaş düzümlüğün ministerliklerin ve pudoklayını durulmuş idaralarının ýolbaşlary, Avrayly halkara gurumlarynyň Türkmenistany şeýany wekilhanalarynyň ýolbaşlary, ýurdumyň we daşary döwletleriň köpçüliklerini habar berişdirýärleriniň wekilleri gatnaşdylar. Şeýlekem foruma ýaşylyk Hakaýew adynaky Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň muallimläriniň hemde talipleriniň online tertibine gatnaşanlyklaryny aýratyn belemeli. Parahatçylyk söýjülik oňyn bir taraplyk we netijeli halkara hyzmatdaşlyk ýürürlerini esasenýän daşary syýasaty amalaşdyrýan Türkmenistan häzirki döwrüň möhüm meselelerini deňeçer çözüdüni işläp taýýarlamakda möhüm orny eýleýär. Arasy energiýany işläp taýýarlamaga tutuş dünýäde ekologiýa awadançylygyny çetmekde möhüm orny eýleýän ýaşyl geljegi ösdürmäge başlanan bu gedeki forum degişli urdaky meselelerin çözüdüni gönükdirýär.
Yurdumuzda yaşıl ötüş strategiyası, öňdebäji tejribe, innovasiýa tehnologiýalaryna hemde köp asyrlyk milli ýürelgerde dayanýan döwletimizden durnukly ykdysady hemde durmuş ötüşiniň guralarynyň biri bolup durýar. Gaýtadan dikeldilen energiýany hemde energetika pudugyny diversifikasiýa ýolundan ösdürmeň mümkinçiliklerini, uglevodorod bazarlarynyň täze zamananyň energetikasyna geçmekde ereýän oruny, newitgal taslamalaryny maliýeleşdirmekde häzirki zaman meýillerini, tebigy terişleri aýoly çemereşilmegine hemde beýleklere aýratyn ünsürli. Foruma gatnaşyjylar hormat prezident we Serdar Berdimuhammedowyň alparýany tebigaty goraýyş syýasatynyň möhüm urlary, daşuşy gorumak ulgamyny milli sebit hemde halkary derejetinde amala aşyrylýan giň ýarymly maksatnamalary we tasamalary, şolsany tebigi serişleri rejeli peýdalanmak, ýurdumyzda urulýan senagat deskalaryna häzirki zaman ekologiýa taýdany arasy we tygyşytly ýaşyl tehnologiýalary ulanmak babatyny geçirilýän çäreleri bilen tanışdyryldy. Biziň ýurdumyzda dünýäniň energetika döwletleriniň biri bolmak bilen özüniň ägurt uly serişleri kuwatyny tutuş adamlaryň bähbidine ulanmak uruny ähli energetika ulgamynyň täze keşbiniň kemaly ýetirilmegine uly goşant goşýar. Onuň iş ýüzünde durmuşa geçirilmegi boýunça anyk çäreleri amala aşyrýar. Häzirki wagtda döwletimizde hormat prezident bilen parasatly başdanlygyny Türkmenistanyň energetika diplomatiýasyny ösdürmeň maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegi burada amala aşyrylýan möhüm çäreleň biridir. Onu Birleşen Milletler Guramasynyň ýüri töreşdirlerini idaralary, Halkary Energetika Agentligi, Energetika Harçatynyň sekretariaty hemde beýleki urduş düzümler bilen hyzmatdaşlygyň möhüm urlar kesýetenilýär. Çıkışlarda biziň ýurdumyzyň halkary derejetindäki çärelerini gatnaşyjylaryň öň hataryna bolmak bilen özüniň ägurt uly mümkinçiliklerini ähli bähbitler üçin ulanmagy teklip edýär. Durnukly maksatlara garaýyşyny hemde olary ýetmegiň mümkinçiliklerini beýan edýär. Hormat prezident bilen başdanlygyny burada amala aşyrylýan strategiýa ýokary tehnologiýaly puduklaryň hemde döwletimiziň durmuş üçinçiliginiň ähli düzümleriniň sadaşykly hereket etmeginiň biniýatlaryň düzümi hökmünde ýaşyl ykdysadyýaty ösdürmek üçin şertleriň döredilmegine gönükdirlendir. Çıkış edenlerini birazdan bellemegine görä bu gedek şäher ýurdumyň hemde daşary ýurtly hünärmenleriň arasyna tejribe alşmak, giň ýarymly hyzmatdaşlygy ýoly goýmak, özara bähbetli geljegi uly taslamalary aralyp maslahatlaşmak üçin netijeli meýdançaýa urly. Forumyň çäklaryny geljekki hyzmatdaşlygyň anyk urlaryny kesgitlemek maksady bilen ýurdumyň ýanyňyç energetika toplumynyň wekilleriniň we olaň daşary ýurtly kärdeşleriň arasynda duş geçirildi. Paýtagtymyzda ýurdumyň daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen birnäçe duşuklar geçirildi. Ularda döwlet tarih hyzmatdaşlygyny hasam ösdürmegiň geljekki urlary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine Owganystanyň Türkmenistanyň işleri wagtlaryny ananlaryny wekil bilen duş geçirildi. Onu Türkmenistanyň Owganystanyň Host we Pakska welaýatlaryna bolan helakçylykly ýertirme bardaky habary çuňurgynyň işlerini kabul edilen welende hemde Türkmenistanyň ýakyn wagtda Owganystanyň dowganly halkyny insanperwer kömegini ýollamaga taýýardygy barada habar berildi. Owgan wekili Türkmeni Owgan atnaşyklarynyň ösdürülmegine berýän önsü we Owgan halkyna öýdedar berýän ähli kömekleri golaglar üçin arkadaky serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdi. Şeýlede paýtagtymyzda Türkmenistanyň we Saudy Arabistany padşahynyň daşary işleri ministrlikläriniň arasynda syýasy geňeşmeler geçirildi. Geňeşmeleň başyna taraplar syýasy, sowda, ykdysady we medeni insanperwer urumlaryna iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny wajyp urlaryny hemde möhüm halkara meselelerini aralyp maslahatlaşdylary. Duşuklarda Türkmenistanyň Expo 2030 bütün dünýä sergisinden geçirilýän ýeri hökmünde Saudy Arabistanyň dalaşgarlygyny gollamak barada çödügde gelendigini hemem bu ähli çäre taýýarlyk görmek bilen bagly ýardamlar berjekdigi habar berildi. Gepleşikden dowamyna taraplary iki tarapyň gatnaşyklaryň meseleleriniň giň boýunça hemde sebit we halkara gün tertibi bilen bagly pikir alşdylar. Berqarar döwletimiziň milli ykdysadyýatynyň esasy puduklarynyň biri bolan oba hojalyk toplumynda şu günleri halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň iň bir jogapkärli möhüm bolan gally uragy gyzygalanly dowam edýär. Rızgal bereketimiziň göz başy bolan däne hasylyny ýygnamaklygy Balkyn welaýatynyň kärenleşi daýhanlary, kombaýnçylardyr awtolog sözcüler bilen birlikde oba hojalyk toplumynyň ähli düzümleriniň hünärmenleri işen gatnaşýarlar.
Vilayatyň etraplarynyň buğdoýly meýdanlarynda ýokary ruh welentlikde ýaýwanlanarlayan toplumlaryň işleri bolsa, öz boşly zähmet mukamynda öredýär. Buğdoy urugyna gatnaşýan balkanda ýerleşmede azyklyk ak buğdoýyň her bir dänesiniň isrepsiz ýygnanyp alınmagy üçin şu günleri gujur gaýratlaryny gaýgyrman hassa tutan ýerli zähmet çekýärler. Arkadaly serdarmyň täsir taýlary netijesinde milli ykdysadyýetimiň möhüm bölegi bolan owy hujurluk toplumy häzirki wagtda düýpli ösüşlere başlaryň geçirýär. Hormat prezident bilen halkymyzy öz ýurdumyzda öňürleýän ady günümlerine ýatybarly üçin etmek baradaky tawşyryklary tutuş diýarmyzda bolşýaly Balkan welaýatyna hem öz munasyp çözüldüni tapýar. Owy hujurluk babatyna döwlet derejesinde kabul edilen taryhy kararlarda çözügütler Türkmen daýhanlaryna öňürjülükli zähmet çekip muqaddel topramydan bol hasly öňürmekligi halal zähmeti bilen mehriban watanymyzy hemem öz maşgaly ojaklaryny hasy guruplanyrmagy ähli taraplaryň giň mümkinçilikler berýär. Özleri baradaky şeýle aladalardan göwünleri galkynýan Balkan gallaçlary häzirki günlerde hasy tutan ýerli zähmet çekýärler. Hormatly prezident bilen halkyň arkadaşly zamanasy ýylynyň uruk möhümine beren ak patatyndan ruhlanan Balkan welaýatynyň edermen gallaçlary çeksiz ihlas siňdirlip ösürilip ýetişdirilen ak buğdoýyň hasylyny öz wagtynda isrepsiz ýyna barmagyny depkinni gün saýyn ýokarlanýarlar. Häzirki günlerde welaýatyň Garawun deriýasynyň boýlaryndaky buğdoýly meýdanlaryna zähmet çekýän gallaçlary derewayt wezipäniň oňyn çözüldüni tapmagyna munasyp goşunt goşmak üçin hyjyly zähmet çekýärler. Häzirki zamanyň iň bir kuwatly tehnikalarynyň hemem ýeri işläp bejerýän kämil gurallarynyň şeýle heme ýokary hasly öňürmekde alymyň soňky gazananlarynyň pudugy işiň urunuşdurmagy bugün öz oňy netijesini bolluk bilen işleýär. Ýere ýerleriniň ýokary hasly ýygnamakları üçin Ustad Baba daýhanlaryň zerur bolan kämil tehnikalary, ýokary hili mineral dökümleri, suw bilen döwletimiz tarapyndan ýeterlik möçberde ýeňillikli şertlerde üpçünedilmegi welaýatda öňürleýän buğdoýy ýyl saýyn artdyrmaga dol mümkinçilik berýär. Gallurugyny kombaýnlaryň öňürjülükli işlemekleri üçin diziminde awatlaýjylar, sağlaýjylar, kepşirleýjyler bilen ýürüýte tehnika taýdan hyzmat ediş toparlary hereket edýär. Ýanygy çyýaglaýyş serişleri zerur ätiýaşlyk şaýlar bilen bir kemsiz üçin bu toparlar hemişe iş üstünde bolýarlar. Kombaýnlaryň ýygan däne hasylyny serdar hemde bereket etraplaryna hem gally kabul ediş kärhanalaryna ýetkisiz daşamak üçin awtologlaryň ýüzlerçesi bökdönşiz işidilýär. Gally kabul ediş nokatlarynyň hemde serdar etrapyndaky her biri 50 000 hemde 30 000 tonna däne saklamagy niýetlenen elevatorlaryň ikisiniň däneniň hilini kesýetleşek ýürüýte barlyk hanylaň ammarlardara basarmalan ýeri gödünden taýýarlanyp goýulmagy bolsa möhümi ýokary depkinlerde alyp barmagy mümkinçilik berýär. Ýergilene aýsak şöyle Balkan welaýatynyň käreneçi gallaçlary buğdoýyň günbatar sewtiňe toprak howa şertlerini odaly synadan geçen görnüşlerini bitkenli hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Şu günleri gallaçlaryň arasynda ýygylarga geçirilýän medeni köpçülik çäreleri özüniň maksady okkunlygy bilen tapatanyp, owa zähmetkeşleriniň armatyny ýetirip, olar üçin uly ruhy gollagy urulýar. Burada alınıp barlayan tutumlu işlen her biri gallur ona gatnaşyjylaryň ähli taraplaryny içini arada bilen gurşulýan ana şaýatlygy diýär. Welaýatyň hemde etraplaryny medeniýet we sunuly satlary gün ortany ara kesme wagtynda gallaçylaryň arasynda bolup olaň armatyny ýetirip durýarlar. Belenten ýanlanyň döwrüp aýdym saatlary we şeýle görkezýän sahna bölekleri, tanys folklor toparlarynyň joşgunda çykyşlary, möhüme gatnaşyjylary ruhy lezzet paýlap, olary täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrýar. Gün ortany ara kesmesi döwründe möhüme gatnaşýanlary gahrman arkadamydan Türkmenistanyň dermalyk we demokratlyk taýplaryna beýan edilýän melkemlik otlardan taýýarlanýan çaýlar hem hödür edilýär. Balkan welaýat häkimliginiň iş meýilnamasyna raýatda käreneçilen kombaýnçylaryň awtolog sürüjileriniň arasynda ýaýwanlanylan bäsleş bilen wagtly jemlenip orok möhümini has tapawutynyp zähmet çekýänleri welaýatyň jemgyçilik guramalarynyň adyndan ýadygarlyk sowgatlar hemem hormat hatlary dawarary ýadyda oşurulýar. Özgedegine gallaçlary owy hujurluk toplumyny düýpli ösürmäge berýän himayet gollagy üçin arkadaşly serdarmyň adyna hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Gallaçylaryň joşguny zähmet çekýän ýerlerindäki meýdan düşürgülerini giňden urulýan sergiler hem adamlarda uly gyzyklanma döredýär.
Ak buğdaydan hemem beýleki ekinlerden taýýarlanýan ady önümleriniň arifina toplumynyň gaýtadan ýeşeýän pudugynyň haritlarynyň ekologiýa taýdan arasy önümleriniň sergileri balkyn toprağynyň rızgal bereketiň mekanydygyny habar berýär. Hormat prezident höňe döwleti taşyrany oba hujurlyk önümler üçin daýhanlar bilen hataplaşyk işleriniň öz wagtyny geçirme bagatda beren taşyranyň balkyn welaýatyna keme talaba laýyk ýol goýmagy, hasy statlaryna çeksiz beýgen şuwe buýsonç duýgularyny döredýär. Vilayetde galla hatly ýygnalan meýdanlaryň samanlaryny ätiýaşy üçin utdaýarlamak işleri sazyşyk gurulýar. Şeýle-de buğdaýdan boşan ýerlere desine sürilip, ekşe ýer gözünden taýýarlanyp goýulýar. Balkynly galaçlary häzirki jogapkärlik mewsumda tutan ýerlik bilen çekýän zähmetleriniň tutuş ýurdumyzda azyk borçlaryny döretmäge munasyp goşuntyny açykdan aýdyn göz ýetirýärler. Şoň üçin hem olara taýsy ihlas siňdirilip ýetişdirileni aýak buğdaýyň her bir dänesini ýetkese-de ýygna barmaklygy öz öňlerini baş maksat edip goýýarlar. Bu asly maksadyň murat tapşykdygyna ynanýan balkyn galaçlary häzir günlerde işlepkinlerini barha ýokalanýarlar. Ýygnalan goşgursyk däne hasylynyň bolsa şuňlar welaýatyň gaýtadan ýeşeýän kärhanalaryna un hemde unaş önümler taýýarlanyp, saçaklamadan rızgaly bereketine urulýar. Balkany galaçlary özleri baradaky halkymyz hakyndaky ýerginsiz aradasy taýsyz taýlat üçin arkadagy serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzda jemgyýetiň iň gymmatly hazynaty bolan adamyň saglygyny gorumagy gönükdirilýän işleň netijesinde saglygy goraýyş ulgamyny ýa-da tutumly işleri amala aşyrylýar. Dünýä ölçeýine laýyk gelýän öňde barjy lukmançylyk tehnikalary, ýokary tehnologiýalar bilen üçindiren häzirki zaman saglyk merkezlerine, şipahanalaryna halkymyzyň saglygyny dikeltmek, hemem dynjalmak üçin ähli mümkinçilikleri döredilen. Şeýle-de gahrman arkadamydan adyny götürýän Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş şaýlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadatynyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, haýyr sahawat işleri giň garymda alınıp barylýar. Yerli hunermenlerimiz tarapyndan halkara saglyk merkezleri müdüriyetiniň halkara kardiologiýa merkezinde üstünlikli hirurgiki bejerş amallary ýerine ýetirildi. Ma'lum bolşýaly ýaňy ýakyny Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyny isatlandyrjy gahrman arkadagymyz Daşol şäheriniň merkezinde yerleşýän köp uğurly hasahana baryp, onuň bölümlerine döredilen şertler, aýratynyn bejergelýän çağlaryň saglyk ýagdaýlary bilen tanyşdy. Gahrman arkadagymyz operasiýa etmäge taýýarlanýan çağlaryň saglyk ýagdaýy, bu ýerde edilýän dokmançylyk hyzmatlary, onun netijeleri bilen gyzyklanyp hemde gahrman arkadagymyz çağlaryň dol derejede bejerge almagy, degişli operasiýalara taýýarlanylmagy bilen baglanşykly meseleleň ýygydarly gözegçilikde saklanjakdygyny, çağlaryň sagalyp deň duşlaryna goşulyp şatlykly ýaşamaklar üçin zerur bolan ähli bolawlaryň beriljakdygyny aýtdy. Hut şonuň netijesinde de howanarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyndan degişli ýardamyň berilmegi bilen ýaş türkmenistandary ören gysgy wagtyň içinde degişli lukmançylyk kömeginiň berilmegi bilen çağlaryň saglyk ýagdaýlarynyň häzirki wagtda ören kanagatlanarlydygyny bellemek juda ýakymdylar. Türkmenistany bagtly çağlaryň ýurduny ören gahrman arkadagymyza hemde arkadaly serdarymyza bejergelýän çağlar we olaň ýanatalary tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimiziň paýhasy siýasat hemde taýýarlaty bilen saglyk goraýyş ulgamyny lukmançylygyň durly urlary boýunça iki taraplyň türkmen-german halkara hyzmatdaşlygyny giňden ýaýbanlandyrmak dowam etdirilýär. Bu hyzmatdaşlyk esasyna Enelim we Çağanyň saglygyny goraýyş alma kliniki merkeziniň çağlaryň travmatologiýa we ortopediýa ugrary boýunça hunermenleriniň huner tejribelerini kämilleşdirmek, bilelikde amaly usul tejribe işlerini geçirmek hemde özara pikir alşmak maksady bilen şunlar Germaniýa Federatiýa Respublikasynyň München şäheriniň klinikasynyň çağa ortopediýa ugrary boýunça ýolbaşçy doktor Vincent Frembergeri iş tapar bilen watanymyza gelip paýtagtymyzyň Enelim we Çağanyň saglygyny goraýyş alma kliniki merkezine yerli hunermenlerimiz bilen tejribe alşýar. My name is Dr. Fremberger. Men Germaniýa Federativ Respublikasynyň München şäheriniň klinikasynyň çağa ortopediýa ugrary boýunça ýolbaşçy travmatolog ortoped lukmany doktor Vincent Fremberger.
Türkmenistan ne Germaniya Federativi Respublikasynyň arasyndaky salyk uruşmanyşy halkary hyzmatdaşyň çäklerini meni şugunlar Türkmenistany iş saparyna bolup, hususan enäniň we çağanyň salyny uruş ilmi kliniki merkezinde yerli hünärmenler bilen tejribe başlayan. Dayanç hereket ulgamynyň keserlerinden ejir çekýän çağaçyklary, anyklaýyş, bejeriş we hirurgik bejeriş amallary yerli hünärmenler bilen birlikde agdy birlikde ýerine ýetirýär we tejribe başlaýar. Netijede lukmançylyk amalyna täze usullary üstünlikli ornaşdyrýar. Lukmançylyk diplomatiýasyny ösürmäge, lukmanlary özara tejribe arşmaga, çağalan saglygyny gorumaga dürdük berýän amatly şertler üçin Türkmenistanyň hurmatly prezidentine tüý süregimden sag bolsun aýdýan, hemde işinde ruh açlyklary ardy edýän, türkmen halkyna bolsa durmuş üstünliklerini ardygolaýan. Sag bolun. Halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň häzir kunlaryny, işlerini häzirki zamanyň talaplaryna laýykly ýoly goýan toplumlaryň biri bolan paýtagtymyzdaky Parahat hususy kärhanasynda türkmen toprağynyň datly önümleri Alman, Erigiň, Şetdaliň täze tapgary gaýtadan işlenýär. Netijede içerki bazarda daşary ýurtlarda uly isleglerleýän çeýmalan önürüşi artdyrylýar. Iqtisadi ötüşüňe köpürlük häsiýete eýe bolmanyň häzirki döwrüň möhüm şertdigini atamak bilen hurmatly prezident we eslenlik işiň ýokary netijelere beslenmeligini belleýär. Şunda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň öňürilmegi esasy ugur bolup durýar. Şu ýürülgäni baş maksady dünýä toplumlaryň berem Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agzasy Aşgabat şäherindäki Parahat hususy kärhanasy bereketli toprağımızda önürleyen Almadır Erigiň Şetdaliňiň gaýtadan işlenmegi netijesinde olaň pürösini konsentratyny almak bu kärhananyň esasy urlunyň birini urly. Bu önümleri içerki bağlarda bolşýary daşary ýurtlarda hem islegiň barha artmagy olaň ýokary hilini tasdiklaýar. Kärhanada halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň hasaly türkmen toprağynyň bereketi bolan Almanyň Erigiň Şetdaliňiň ýüzlerce tonusyny gaýtadan işlemek meýilleşdirilýär. Şuýl kärhanada Almanyň 1200 Şetdaliňiň 300 ogly tonusyny gaýtadan işlemek gözüň tutulýar. Munyň özi geçen ýyllakydan ören köpdir. Degişli hasaplaşyklary esasynda Erik Daşoğlu ýetenden Şetdali Liverpool ýetenden satyn alynýar. Kärhananyň özüne degişli ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän Erigiň bol hasılam gaýtadan işlenýär. Ýokary hili ekologiýa taýdan arasynda häzirki türkmen almalary gaýtadan işlenende oly dünýä ünlülerine raýat gelýän 28-30 derejä ýetirilýär. Şonlukda Türkmenistanyň önürlen alma konsentrat prosesini daşary ýurtlarda isleg barha artýar. Yergelen aýsak önümleri ähli taraplara dowul laýyk gelýän ýürüten ýetlenen aseptik haltlara gaplanýar. Ol önümi 2 ýyl saklamaga mümkinçilik berýär. Parahat hususy kärhanasy bilen ysnaşykly hyzmatdaşlyk saklaýan daşary ýurt önümenleri türkmen toprağynyň datly meýwelerini gaýtadan işlenen önümine uly islegler ýalar. Önümlemede satyn alýan daşary ýurt hyzmatdaşlary türkmen konsentratlaryny beýleki döwletlerden alynýan önümler bilen deň derejede bäsleşýänini tasdiklaýarlar. Şol sebäple olary biziň degişli önümlemede köp mukdarda satyn almaga uly islegler ýalar. Hemişe gözlegi bolup täze berentliklere gadam goýan kärhana işlerini döwrüň talabyna görä amalaşdyrmak bilen degişli önümleriň borçlaryny döredýär. Eksport babatdaky mümkinçiliklerini artdyrýar. Häzir günlerde döwrümizden derwäs meseleler bilen baglanyşykly maslahatlary, aýdym sazy davralary giň germerli. Işin häsiýetli çäreleri ösüşlerimizden öz boşly beýanydyr. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýarşy Institutyna berkarar döwletimiziň medeniýeti goýusyny goty, magtumulynyň şahry dünýäsi, döwrewap nesil terbiýelemegiň nosgalyk ýoly ratly alma maglumatlar geçirildi. Onu çykyş eden milli mirasymyz medeniýetimiz hakynda söz açylsa, bu gurda öz zehini, ihlasy bilen ruhy dynamyda baýlaşdyrgan gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly serdarymyzyň beý işleri badawat hakydaňa dolýar diýip uly buýsonç bilen bellädiler. Döwlet Mehmet Adadadyna Türkmen Milli Dünýädirleri Institutyny beýik söz sady magtumuly pragynyň dörejiligine bagyşlanan insan kalbynyň öçmejek nury diýilip atlandyrylan ilmi maglumatlar geçirildi. Onu Dana Şahiriň şygyrlaryna ahlak gözelligi, perden terbiýesi, agzybirlik, jewislik, enata hormaty hemde Döwlet Mehmet Adadynyň wagzat eser barada gyzykly çykyşlar dinlenildi. Paýtagtymyzdaky çekilenler sunugaty muzeýine medeniýet we sunugat işgärleriniň güni hemde magtumuly pragynyň şahryýet güni münasibetli 5000 ýyllyk taryhy bar halkyň atly sergi guruldy.
Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemde Magtymul Pragynyň şahryet güni münasib etli. Magtymul adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň hemde ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň bagtyýarlyk, köpetda, berkararlyk, büzmeýin etrap geňeşleriniň hemde Demokratik partiýaň bagtyýarlyk bilen büzmeýin etrap komitetleriniň guramaklaryna kalpda ilham, dille joşgun, asuda watan bagtyýar, arkadagly serdar bilen milli medeniýet galkyny ýaratly. Aýdym sazly bayramçylyk tabaralary giň ýerim bilen ýaýwanlanyrly. Türkmenistanyň Dynanyr Birleşiginiň merkezi geňeşiniň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyna döwleti hem halky hem beýgel diýen insanlar tyratly bätleşiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Türkmen Döwlet Binagärlik Guruluşy Instituty hemde Ýagşyýly Kakaýew adynaky Halkara Newit we Gazi Universiteti bilelikde medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemde Magtymul Pragynyň şahryet güni münasib etli bayramçylyk tabarasyny geçirdi. Ma'lum bolýaly hormatly prezidentimiz tarapyndan milli medeniýetimizi sunugymyzy sürmek, onuň düýüp many mazmunyny ýaş nesillere düşündirmek, sunugy derejesine getiren tenetçiligimizi amala haşam şekillendiriş sunugymyzy, milli mirasymyzy hemde gymmatlyklarymy dünýä ýaymak babatda uly işler amala aşyrylýar. Ýordun medeniýetiniň ähli gurulary boýunça ägirdilen mümkinçilikler dünýä halklarynyň köpek uçkunly ulgamyna öz bolşylygy eýdir hemde ol ruhy kökleri, köp asyrlyk milli mirasy aýagyl saklamaga pederlerimizden paýhaty bilen döredilen öz bolşly desurlara bolan ıgrarlygy alamatlanyrga dabaraly çärede berhar döwletimizden täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň wasfy belent owaza wasf edildi. Magtymul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap häkimligi bilen bilelikde guramagyna medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemde Magtymul Pragynyň şahryet güni münasib etli. Pragyň arzulan zamanasyna arkadaly serdar ýurdun başyna atly dörejilik bätleşe geçirildi. Bätleşige gatnaşyjylar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne alan bilim ulgamyny ösürmekde, ýaşlar siýasatynda dawralandyrmakda alyp barýan tutumly işler üçin arkadaly serdarymyza hoşarlyk we alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Murat Garryýew adynaky Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine, Oğuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna, Seyit Nazar Seyit adynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna, Halkara gatnaşyklary institutyna medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemde Magtymul Pragynyň şahryet güni münasib etli. Magtymul Pragynyň şahryeti türkmen halkynyň ilham çeşmesi ratly bayramçylyk dabaralardyr alma malmatlary geçirildi. Onlarda milli medeniýetimiziň we sunugymyzyň aýratynlyklary Magtymul Pragynyň dünýä edebiýatynyň altyn hazinasyny ýeren baý hemde gymmatly edebi mirasynyň şahyrana dörejiliginiň akyl paýhasy ýugurulan ajaýyp şygyrlarynyň many mazmuny, terbiýeçilik ähmiýeti hakynda giňden söhbet edildi. Türkmenistanyň Dynanyr Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Türkmen Howa ýollary agentliginiň bilelikde guramaklaryna sagdan ene, sagdan çaga, sagdan geljek atly maslahat geçirildi. Ene mamalarymyzdan miras galan milliligimiz, däp desurlarymyz, edep terbiýe maşgala mukaddesligi, sagdan durmuş ýörelgeleri maslahatda dinlenilen çykyşlaryň özüni dözi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormatly prezidentimizden parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwletli tutumlara buýsanç duýgusy maslahatda dinlenilen çykyşlaryň täsirli bolmagyny öpçün etdi. Bu ýere ýygrananlar gahrman arkadagymyza hemde arkadagy serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly alymlar, Nursoy ýurdumyň raýatyna we paýtaxt Aşgabatda 23-nji iýunda saat 20-den 24-nji iýunda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkın vilayatyna azkem urtxaryp demirazy kunmatardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçary. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 24-29 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna az urtxaryp demirazy kunmatardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçary. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna az bultxaryp demirazy kunmatardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçary. Howa ýejetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar.
Liverpool ayetinde az kemultuqalıp demrad kunu ordan tiligi sekundu 8-13 metre etiyen şemal utur. Hova ijetine 22-27 gradus mayl. Günnüzüne 37-40 gradus ısı olur. Daşoğlu vilayetine az bultuqalıp bunu matardan tiligi sekundu 9-14 metre etiyen şemal utur. Hova ijetine 21-26 gradus mayl. Günnüzüne 35-40 gradus ısı olur. Paytaht Aşgabatda az bultuq alıp demrady kun matardan teligi sekundu 9-12 metre etiyen şemal utur. Hova ijetine 22-24 gradus mayl, günnüzüne 36-38 gradus ısı bolur. Yurdumuzdan şu iyun ayının 24-üne magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany aşylýar. Ýedi watandaşlary Thomas Pass'yny howanyň derejesiniň ýokurlanyňyna nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş şöhretinden gorunmagy, şerekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipdiziglerini berja etmegide maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarlary başymyz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň özünde bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.